Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem musulman oğullarım, yankı baştaki awwalky trakyň gürrüňini siz gulak asdyňyz. We şi bir gürrüňi ki bir näçe aý mundan owal biziň elimize gelip ýetirildi we şi bizi gaty bir narahat etdi. Otam şuň hakynda bizden başgaky musulman doganlarymyz-da tagaza etdiler. Ke sen şu musulman dogana bir zat diýseň, şuň şi ýetsekiz daýgyda aýdan gürrüňleri, aýdan zatlary we bir biesas we bibonýat guran töhmetleri zatlary bir zat iki agyr ýalan töhmet agyr bolar asmandan diýýär. On biz şu Hudaýyň bendesiniň gürrüňini eşidip gaty narahat bolduk. We şu Jebbe Türkmen sährada, Mugyýeti Türkmen sährada şu günki gün şu zatlaryň hakynda gürrüň bermeklik şu jire bir bir-biriňe dopuşyp-da barahym CD urmaklyk, bir zat etmeklik hakykatynda musulman dogan meniň we biziň daş-töweregimdäki dost-oglanlaň hiç wagtda bir söýýän zadymyz-da däl we bir höwes bolup-da etýän işlerimiz-de däl şular. Emma hakykatynda musulman dogan sen şuny kabul etseň biz öz ýürek duýgymyzy aýtýas. Şu forum CD gurmaklyga, şu forum bir tagsyryň getirip-de barahym bölek gürrüňini goýup ýa adyny tutman ýa bäzen narahat bolup adyny tutup şolaň aleýhine şolaň mukabylynda Şolaň jogabynda CD urmaklyk musulman dogan ýagny biz wagan hesap et musulman dogan mejbur bolup bar ahym biz şili şili etýäs musulman dogan. Inälekem boldy sen şi näçe dagyga gürrüň içinde hemmesi bir sekiz dagyga medende gürrüň diýseň boljak ki bizi we biziň ulamalarymyzy we biziň tirämizde fehimde etigatda imanda amalda gezip bilen adamlar eke şu mantagada gezip ýärler Ýeni bar-ýogumyzy ýere gömüpdir, bir forum gömüpdir ki öwürläp, çykmar ýalak gömüpdir diýipdir musulman dogan, aýtsaň boljak ýani. Oňam bir gürrüň beren adam bir maruf şahsyýet, tanylýan adam, jymgalaň menberlerinde we muhtelif menaberlerde, muhtelif mejmelerde bir gürrüň berip, saýrap, millet bir agzyny Gözläp duran adam bir geler geçer bir aý ganymat bir ýeriň ýart ýurtyň biri bir kep aýdypdyr-da aýtmany innemän goýsaň-da boljak diýip ýok o derejede hemme kişi şeýle bir ynsanyň bir şahsyýetli adamyň at abraýly adamyň jymga menberinde oturyp millete gürrüň berýän adamyň marahym şu pyrym gelip bize jamada gürrüň bermekligi oh Gynansak-da, aýtýan kepi bar ahym. Ýagny ýüze-ýüz töhmetden başga hiç bir zat däl musulman dogan. Osam ştada bar ahym bir özümiz biz oda galýas ştada. Şul adamlar ýeke gelip öňçe şeýle bir zatlar başlaýarlar, şeýle bir töhmetler urýarlar. Osam biz-de ştada oda galýas ýa Allah şul adamlara näme diýmeli? Eger jogap bermeseň Onda näme diýilýär? Falany şeýle-şeýle bir kepler aýtdy. Hiç kim olara jogap berip bilmedi. Hiç kim olaryň öňünde durup bilmedi. Nahaýatan sebäp bolýar merdimiň şolaň aýdan kepine ynanmaklyga. Eger-de eýýäm sen jogap berseň, otam näme bolýar ştada? Biz bolýas yhtylaf döretýän, yhtylaf hysyny gezip beren, ulamalaryň adyna abraýyna hemle etýän, Ahun mollanyň abraýyny alýan biz bolýas Hudaý saklasyn. Halinki öwünçäk sen hesap et şu wagt sen şi özüňiz musulman dogan şu muhtelif jemaat ki biz şu wagt Türkmen sährada ba. Siziň haýsy biriňize bir mantagada tanylýan alym siziň öz ynam etýän ahunyňyza ynam etýän bölegiňize ynam etýän etigatly adamyňyza kesi şoň tefsirine bolýarsyňyz Şolara görä aý tutýarsyň, aý, aý açmakda, aý tutmakda şolara görä bolýarsyňyz. Ýaňky aý şolara görä tutýarsyňyz. Siziň öz haýsy biriňiziň ynam etýän alymynyň mukabylynda şu forum bir adam, atly adam, abraýly adam jymgaň menberinde eger CD ursa, siz şolaryň mukabylynda näme edersiňiz? Siz ýani isleýiniňçe özüňe bas, Ötmese kesekä bas diýipdir-de. Ýöne sen musulman dogan şuny özüň bir deriňe döwer siz özüňiz şuň hakynda näme edersiňiz? Aýa siz keplemän durarsyňyzmy? Aýa keplemän oturarsyňyzmy? Siziň haýsy biriňiziň hakynda şu forum CD urlupda barahym siz şoň hakynda keplemän oturypdyrsyňyz şu wagtça musulman dogan. Osam şuna bar bir näçe mundan owal mantagada paýlanyldy. We bizem şuny eşidip barahym gaty narahat bolduk. Om, biz oda galyk ýalla. Şuňa jogap berilsemka, berilmesemka? Eger jogap berilmese, e, jogap, jogap, jogap berilasa, ýaňky aýdan gürrüň, gowga olsam mantagada. Falan ahun, falan ulakon tagsyryň hakynda CD gurupdyr. Oň aleýhine kepläpdir. Şoň abraýyny alypdyr. Şoň palan edipdir. Eger ýok, jogap berilmese-de, Jogap bermese näme? Amma ahyrda şi daş-töweregindäki öz gezip beren ynamly adamlaň bar. Hatda öz hanabadaňdan-da şu aýdylýan kep çynmyka diýip barahym şoňa gümän edip, seň hut şahsy özüňe näme etýär musulman dogan? Şek etmäne durly. Hem çynany köwede men bir mysal bereýin. Hazreti Aýşe razyýallahu anha Pygamber Hudaý aleyhisselamyň mübarek mübarek bir zenanasy şüper bir sylagly, atly, abraýly ummatda. Şo Hudaýyň bendesiniň hakyna töhmet urdular. Kimler urdular? Munafyklar urdular. We şu töhmetiň jogaby ki nauzbillah şeýle bir iş Hezreti Bibi Aýşe razyýallahu anha biziň enemiz edipdirmi, etmäpdirmi? Şu Allah tebarek we taala bendelerini imtihan etmek üçin başga bir haýsy bir hikmet ki Allah tebarek we taalaň özi şuň gözüniň astyna alypdyr. Şolar Allah taala şuň jogabyny bir aý gijä goýýar. Şu bir aýyň içinde Medine gyrdym-gyrdym kep gürrüň, bir aýdan soňra ýagny şu ýaňky töhmetiň jogaby gelmeziň öň ýanynda şygadyr şöbheler köpelipdir, töhmetler köpelipdir, kepler köpelipdir, täwilatlar köpelipdir, aýtma-diýmeler köpelipdir ki nahaýatdan soňram Pygamber aleyhissalam şeke galýar. Ahyr näme etse o pygamber? Aleyhissalatu vesselam Bibi Aýşe razyýallahu anh öýüne barýar. We şo taýdan barypdy Bibi Aýşe razyýallahu anha aýtdy diýýär ki, ýa Aýşe eger eden bolsaň toba et diýdi. Eger etmedik-de bolsaň Allah seň pakyňy diýdi, özi beýan eder diýdi. Ta nihaýatdan şo taýda Allah tebarek we taala on aýat indirip Hezreti Bibi Aýşe razyýallahu anh pakyny beýan etýär. We sen hesap et, şuny aýtjak bolýan weli. Wagty ki töhmet urulýar. O töhmet de şu suratynda ýöne bir o Medine Munawweräň gürrüňde bu wagt bi fezaý mejazyda CD-de bilen zatlar bilen Sen häh diýeňde dünýäň o çetinden o çetine türkmen dilde bolsun, pars dilde bolsun ýetip dur. Indi sen şu töhmete Pygamber aleyhissalatu vesselamyň özi töhmetle güýçlenensoň Pygamber şeke galypdyr musulman dogan. We Bibi Aýşe radiyallahu anh hakynda on aýaty Kuran inýär. Innellezine ja'u bil ifki usbetun minkum. Aýaty Kuran inýär. Allah tebarek we taala Hazreti Bibi Aýşe radiyallahu anh pakizini beýan etýär. We nahaýatyn häzir güne çenli Bibi Aýşe töhmet urup bererler bar. We Pygamber aleyhissalatu da ştadyna şeke galypdyr, etdimika, etmedimika. O musulman dogan wagty şu töhmetlere jogap berilmese, şöbhelere jogap berilmese, şu form bir bolar bolmaz Aýdylan gürrüňlere jogap berilmese, näme etýär? Seň şu öz daş-töweregiňdäki musulman doganlaryňda şek etýär. Hem şondan ki pygamber bibaşa şek edipdir musulman dogan. Onsoň şu taýdan maý aýtjak bolýanym, şu taýda biz ýagny musulman dogan mejbur bolup kepleýär. Mejbur bolup aýtýar. Mejbur bolup jogap berýär. Şol pygamber sallam hadysynda gelipdir, As-sakitu anil hak şeýtanun ahras. Haky bilip durup keplemeýän adam Lal şeýtan diýipdir. Biz indi bilýäs-de şu Hudaýyň bendesiniň aýdanyň kepiniň haklygyny, nahaklygyny. Biz Zahydanda okaýan, biz Belüçistanda okaýan, biz Pakistany gören, biz Hindustany gören, biz şuň aňyrsyna baryp gelen, şuň aňyrsynda kelle gündejikleriň gürrüňde, şu kelle gün awunjakly kelle gündejikleriň habary bar diýýär-de. Bärdäkiniň habary ýok. Ýa musulman dogan, biz ahun bolup, molla bolup, hafyzy Kuran bolup, Bizden köp-köp alymlar tahassus okyp, nagadar ulamalar şuň aňyrsyna baryp gaýtdylar, görüp gaýtdylar, bilip durlar şuň haklygyny, nahaklygyny şu aýdylýan kepleň. Indi biz sada keplemän dursak, Pygamberimiz bize näme diýdi? Lal şeýtan siz diýipdir. Oňa şu sada biz näme etmeli? Aýa gözläp durmaklyk bize ejaza bolarmy? Arada bir ýerik baramyzda birini çagyrdylar. Oňa şonda tehdit etýärler seni. Ki sen falan beýle şeýle öldürilseň-de öldürilamaly, wurulsaň-da wurulamaly. Men diýdim, men iki zadyň arasynda galygyl diýdim. Aýy sedi penjano Sure-i Bakarada Allah Taala şeý diýip aýtýar. Innellezine yektumune ma anzalna minel beýinati wal huda min ba'di ma beýennahu lin-nasi fil kitab. Ulaike ýel'anuhumullah we ýel'anuhumul la'inun. Innellezine ýektumune bişek ol ulamalary ki basyrýarlar. Ma anzalna minel beýinati wal huda aşkar aşkar delilleri, hedaýatlar basyrýarlar. Min ba'di ma beýennahu linnasi fil kitab. Kuranda sünnetde aşkar aşkar aýdylandan soňra, açyklanandan soňra basyrýarlar. Ulaike ýel'anuhumullah, şol ulamalar, şol teýf ulamalar, şol güruh ulamalary ki, hakykaty bilip basyrýarlar, ýel'anuhumullah, Allanyň lanet eden ulamalary, we ýel'anuhumul la'inun, lanet etýänleriň, lanet etýänleriň lanaty-da şoňa bolsun, illellezine tabu we aslahu we beýýenu, meger ol ulamalary ki, açyklapdyr, islah edipdirler owal eden fesatlaryny, açyklapdyrlar. Gawy aşgär Allah tebarek we tealanyň aýdanyny aýdypdyr, Allah Teala men şolara rahmatym bilen dolanjak diýýär. Men diýdim, sen meni ölümden gorkuzma diýdim. Ölmeklikden gorkuzma, men iki zadyň arasynda galgyl diýdim. Bir, hakyk basyryp, hakykaty basyryp, men Allaň lanatyna, ynsyjynyň lanatyna, perişdäň lanatyna men gireftar bolaýyn, ki men biiman gitdigimmi diýdim. Ýa men seniň ölümden gorkuzmaklygyňda men ölümden gorkaýyn, öldürseňiz öldüräň. Eger wagan siz bara hem häli-şindi zeň urýarsyňyz, Saňa diýsem Malahym, telegramyň üstünden ýene bir sany tähdit etýärsiňiz, sen bu bolup berşiň sen edafa göbermersiz seni, palan ederis seni, palan ederis seni. O musulman dogan biz näme edeli ştada? Biz iki zadyň arasynda galyk. Ýa Allanyň razylygyny gözlemeli, ýa Allanyň razylygyny gözlemeli, ýa mahlugyň razylygyny gözlemeli. Ýa halkyň göwnüni görjek bolup, halykyň göwnüne degmeli. Ýa halykyň göwnüni görjek bolup, halkyň göwnüne degmeli. Ýa ile görä boljak bolup biz din depelemeli bolup durus. Ýa dine görä boljak bolup, il her näme diýse şony aýtsyn diýmeli bolup dos musulman dogan. Onsoň ştada aýtjak bolýanym, biz ýani ştada mejbur bolup şu zatlary aýtma bolýar musulman dogan. Ýani etden geçip süňke ýetýär. Ine ştada sen keplemeseň çäreň ýok. Mundan owal musulman dogan şeýle. Umuman soralýar-da, sen näme nawar gurýarsyňyz? CD gurýarsyň musulman dogan. Mundan owal biz näme CD gursak, biz fakat halate defai bir hujum edip, tahajüm edip, biz öňçe başlamyzak. Öňçe özleri başlaýarlar, şuparym nawar gurýarlar, ýaýratýarlar külli mantagy Türkmen sährada. Ozam bu tada näçe aýlap ol dost, ol ulama, ol ahun mollaň haýyş temennasy hafyz şuňa bir zat diýeweri. Şu bizi öýden çykmaly ýalak etdi. Otam şu taýda biz keplämizde, ohm biz bolýas pitne döretýän, biz bolýas barahym yhtilafyň yzyny gezip beren. Bular näme bolýar? Bular falan ahunyň, falan alymyň ylmynda bolýarsyňmy? Hawa näme? Kepletmäň goýardy diýýär. Otam şu taýda musulman dogan. Amma men mysal uraýyn. Munda ol nagada CD gurla. Nasıl CD gurmaklygyň sebäbi näme musulman dogan? Kim başlapdyr şuny? Inälekem men Eý kaşki men dost ýarlam ejaza berenak at tutmaklyga ýogsam ýeke ýeke men at tutup aýtmaklyga musulmandygym men teýýar. 29 gije şu radio gürgenden palan tagsyr muhterem he külli mantykly şony tanyýa wehhabiýet tanymaly diýip 29 gije gürrüň berdi. We şu 29 gijede Henefi mezhebiň aleýhine ýüzden 95 si Henefi mezhebe ters gürrüň berdi. We şeýle bir kepledi ki, Esselam-Rahim, sen ýakyn-ýakyn musulman doganlaryňda şek edip dur, ki bagan falan tagtyr şeý diýip aýtýar. Bu näce bolýar onda? Ehtiýatsyz okymasaň sen maňa wehhabi diýip dur, falan etmeseň wehhabi diýip dur. Om nahaýatdan ştada biz mejbur bolup, 25 gün men dersden galyp, şu CD-ni gurma bolup, benamy defa ez mezheb Hanefi. Ohm biz şony, biz de Hudaý üçin marahym şony paýlama bolýar, beýle şeýle. Aga şeýle şeýle falan tagtyr ki töhmet gurupdyr. Şu şujere şu gürrüň. Osam ştada bile bir yhtilaf döretýär. Şu aýtda bir diýsin-de, agaý falany, sen ki özüň bilimli sürýärsiň, ylymly sürýärsiň, dilewar sürýärsiň, o baryp jogap, baryp gürrüň edamaly-da. Musulman dogan baryp hem biz gürrüň etdik. Bir sagat ýarym dogruja şu Hudaýyň bendesi bilen ki 29 gije Wehhabiýet tanymaly bir adeden gürrüň berdi. Üç nefer bolup lap Araz aýda bir çupba bir däne honda bilen baryp bir gürrüň edip gaýtdyk. Bir sagat ýarym. O biz kim? Hafyz Ýolma kim? O bir tanylman ýören wagty. Indi şu CD-leriň üstünde nagadar oglanlar biziň adymyz bilen tanyş bolupdyrlar. Bir sagat ýarymdan soňra gürrüň-de nämäň üstüne? Bir Hudaýa sygynmaklygyň üstüne. Sen nihaýatdan Malahym imanyňy, ämalyňy wesile etseň, ýa-da öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna diýip aýtsaň, munda muşkil ýok, tagsyr. Şuň üstünde biz bir sagat ýarym gürrüň etdik. Allah bilen kasam ine öňümde Kuran dur. Näme diýse gawy şo. Näme diýse gawy. Ahyrda diýdi, men aýdamak kim diýdi. Men aýdamak diýdi, Hudaýdan meni çagyrmaly diýip. Men ýoşarsyň tagsyr, sen radioda aýtýan kim sen diýdim. Ony ýa men aýdamak diýdi. Beter gawy men aýtmaýan bolsaň diýdim. Biziň de akydamyz şu ýa Allah, sen şu iman ämal wesile edilmeli. Nahaýatan tewessül Hanefi mezhepde. Ýa Allah öwliýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna sen kabul et dogamy. Emma sen öwliýalary sen bile çagyrmak ýok diýýäň dämi? Ýok, biz aýdamyz ony. Biz şondan çykyp gaýtdyk, näme mesele gawy? Yzyňdan o wel-wele. Bir näçäň wehhabi gelipdir. Bize düşündirjek bolýar, bize falan etjek bolýar. Külli mantyga bar hem şu forum bar hem kep gürrüň ýaýratdylar. Ony aýtjak goýaňda öňçe barylman durana, musulmana öňçe barylýar. Ýa inälik hem şu walaky şu guru Seýfiýaň hakynda biz CD gurduk. Öňräjik bile hakykaty tasawwuf diýip. We şonuň gurulmaklygyna sebäp näme? O muhterem teniki Akgalada men pir diýip otyrsyň. We olakam bir gömmetli mesjit salypdyrsyň. We saňa jymgada şu wagtda wagt berilýärdi jymgadan gürrüň bermeklige şu Hudaýyň bendesine. Onsoň şonda şol jymgaň menberinden bi şeref tebligiler biziň jawallarymyzy gümrah etjek bolýar, falan etjek bolýar, falan etjek bolýar. Öňçe özleri başlaýarlar, CD urýarlar, ýaýratýarlar. Ohm putada gelipdir. Biz-de bir CD guramyzda baba biz sowapçylygy kabul etýäs. Tasawwufy biz-de kabul etýäs. Bizde sowapçylykda bir adymyz bar. Hakykaty bizde bolmasa-da. Bu emma siziň alyp barýan tertibiňiz sowapçylyk däl. Sen jemaat teblige sen dil ýetirýärsiň, jemaat tebligiň aňyrsy ulama Hanefi mezhep. Biz seň aýtýan jüreň däl. Otam ştada näme bolýar? Biz bolýar ştada. Gynansak-da bar ahy, yhtylaf döretýän. Ýa nälik hem ýaň Mejmei Fykhy Türk meselede biz oturyşdyk-da. Biz şo tada bardyk, musulman dogan. Biz şo tada oklaşdyk şo tada ulamalar bilen. Ki şo tada dört däne gürrüň boldy. We şo tada film merdany boldy jan dogan. Film merdany boldy. Allah bize rehm etdi biz şo sowtyny men şo tada goýup zebt etdim. Şo tada film merdany boldy. Nagadyr ulamalar aýdyşdylar her ýerden. O şu tada aýady bir tarap bermeli etdiler. Meger ulamalar ki nesihatdan üçin barmaha diýdiler. Aýady üç gün tutmaly diýdiler. Şu üç günde de subhana nahar şam bolmaly däl, zyýafat tertipde bolmaly däl, sadaka oňa muňa beren bolmaly diýip aýdyp barham bir tawafygy etdik. Ahyrky günüň aýy ýüzi 40 ýüzi şuňa delil barmy ýa ýokmy? Men gyzyp barşyma dört tarap gygypdym falan tagsyr. Sen şuny birçe kitapdan delil getir. Haýsy bir Hanefi mezhebiň kitabynda bar? Biz şuny gürrüň ýok. O musulmanlar iýme bolsa biz-de iýjek. Ünälikim teýýar bolup duran zat bar iýjek bolsaň. Halan ýerinde sufra iýilmän dur meger ertden agşama. O iýilme bolsa musulmandygyň biz-de iýjek şondan. Delil getiriň bize. Şu türkmençe dogany edip barahym sowuşyp durup gaýtdylar. Ýarym sagat sonra, bir sagat sonra bize gaýtdyk. Şoň yzynda hulasa bir süri gürrüň edip, şu fetwany bala paýyn edip, Şuny baraky mantyga ýaýratdylar. O ussatlaryňda iki sanaga gözlemänjik emza edipdirler. Biz baryp şahsan huzury gürrüň etdik-dä şolar bilen. O Molana Gürgiçdi, men niýe, men ýalňyşdym diýipdi, o näparyp ýalňyşypdyr, Allah özi kabul ýe. Ýöne derhal surat indi wada sen indi Molana Gürgiç ýalňyşypdyr, ussat gözlemenmişik emza edipdir. Ha, nädip emza edipdir şol? Musulman dogan, gürrüň ýok ki, biz allaýasmy? Şu mejme fikyhda näme bolan gürrüňi? O sen şu filmi getiriň da. Şu filmi ki şu tada dagaýyk evvelden ta ahyryn dagygalar şu tada şol film merdani boldy. Wagam biz allaýan bolsak, biz şoň hakynda ýalňyşýan bolsak, biz iň alyp barýan tertibimiz şoň hakynda ýalňyş bolsa ki siz millete düşündirjek bolýarsyňyz biziň alyp barýan ýolumyz tertip. Şu filmi getiriň orta musulman dogan, musulman görsünle da. Şuň hiç bir gürrüňi ýok kim şuň bir. Hemedan daşda bolsa kädinmädik musulman dogan. Dawalaşyp bermeliler. Daň haçan atýanka? Daň haçan atýanda dawa gerekmi meger? Ol okarak bir menaraň üstüne çykmaly, gözlemeli daň haçan atýar, şu belli dälmiş. Keramat ygtyýarymy ýa ygtyýary dälmi? Dawaňyz barmy? Gürrüň ýok ki. Musulman dogan, gel çagyryň, tamam şu mantygada öwlüýä diýerleriňizi, dünýäň her bir çetinden öwlüýä diýerleriňizi getiriň, Biz-de baraýly şeýläk filmerdar etjek ygtyýary keramatlaryny köketsildi. Hemme adamlar ynanyp durup gitsin. Kimiň şuňa muşkili bar-hy? Hemedan daşda bolsa kädimädik. Siz iki aýtýarsyňyz, Hudaýdan gaýry dada ýetişýär diýýärsiňiz. Öwülýalar, pygamberler çagyranda dada ýetişýär diýýäňiz-ä siz. Bolsa dada ýetişýän bolsa şi Hemedan daşda bolsa kädimädik gürrüň ýok ki. Siz geliň, inälekem bir däne medad oklaýly, bir däne hutýar oklaýly. Haýsy bir zady oklaýan bolsaň okla. Siz-de şu çagyrýanlaryňyzy çagyryň. Gelsin galdyrsynlar şulary, götersinler şulary, üýtgetsinler şulary musulman dogan. Siziň şu öwlüýä diýip duranyň ki uçýan saklaýan bolsa, maşyny saklaýan bolsa, motor saklaýan bolsa musulman dogan men ýamanlygym ýok. Men bir teleke niýetli adam däl elhamdülillah. Men sizden haýyşym şi, bize hakykaty kök ediň. Wagan ýetişýärligi çyn bolsa, he? Wagan keramat siziň ygtyýaryňyzda bolsa, wagan şu Mejmei Fykhy Türkmensährada biziň zebt eden sesimiz gaty bolit bolan bolsa, git getir şu äsli film musulman dogan. Goý görsün millet ki biziň Allah beremiz bar, ahy millete belli bolsun ki eger wagan biz allaýan bolsa Hudaý saklasyn. Onam şu taýdan wada, ýani şi CD urmaklyga biz sebäpde öňçe şuny öňçe özleri başlaýarlar musulman dogan. Mantygy kelalada ýaň näçe ýyl mundan owal küllen Hanefi mezhebi zir suala saldy. Tarwan sekiz rekat okymaly, talagy salasaň üstünde gürrüň edip, maturidiler kafir, eş'riler kafir, jamaat tebligler kafir, ulamaý zahydan kafir, homsaň ulamaý diýubend kafir, hemme fetwaýy kufr bermän durdy. Hatda şahsy meň öz hakymda, kitabym hakynda, ki şoň kitabym hakynda elinde kitap ýazypdyr, şoň şu Amanlahuň ýazan kitaby-da Allaň kitaby däl, şunda ýalňyşlyk bolmasa boljakmy näme? Eger bir kitap tapylsa ki şonda ýalňyş bolmasyn, onda Allah tebarek we taalaň Kuranda aýtýany ki, Welew kâne min indi gaýrillah, eger şu Kuran Allahyň tarapyndan bolmasa, Allahyň tarapyndan gaýrynyň tarapyndan bolsa, şunda siz yhtilaf tapardyňyz diýýär. Tenha kitaby ki, şonda gürrüň ýok Kuran. O bu Allahyň ýazan kitaby, munda hetmi ýalňyş ýok däldir, bardyr musulman dogan. Emma şu Hudaýyň bendesi gelip şu jozwe ýazyp zat edip, doful ha doful, her ýerik jozwe ýaýradyp, Otam soňram da wagty ki biz gelýäs-da mejbur bolýaň CD gurýarsyň. Am näme bolýar wa? Amma Allahyň yhtilaf döretýär mantygada. Yhtilafyň ýerinde. Şo jozwäň giren wagty ki meňe kitabym hakynda ýazylan jozwäni getirip men öýde goýamda, öýdäki egri süňkden bolan şony okypdyr-da şoň sowady bar. Şony okypdyr, okýandan soňra maňa näme diýýär? Kary diýýär, şuňda aýtýan bir ornam bar-ha diýýär. Okypdyr, şöpe düşüpdir, kimiň öz hanabadaňa? Men howaň bellisi bolar soram hakykaty barlygy ýa ýoklugy diýdim. Soram jogabymy berdim, soram gane boldular kän şolaň aýtýan keplerşiň hakyny musulman dogan ýalňyşmyş. Otam şo taýda musulman dogan şuny men ýani aýtjak bolýan. Biz nahaýatdan ýani hiç bir yhtilaf döredip, bir ahunyň elini CD gurup, bir zat edip, bu jire tertip biziň tertibimizde ýok. Emma biz näme edeýli? Sen özüňiz biziň ýerimize goýuň. Menber ki siziň eliňizde. Radio ki siziň eliňizde. Telewizion ki siziň eliňizde. Jymgalar zatlar ki siziň eliňizde. Tamamen menaberler siziň eliňizde. Biz şu arada gezip beren adam. Biziň elimizde bir zatlar ýok. Bolasy CD bar. Bu daşda musulman doganlar bar. Soraýarlar da aýtýarlar. O şöpe ijat bolupdyr. Şunu biz näde çyklamaly? Şundan başga musulman dogan bize ýani ýol ýok ýani. Hem şu aýtjak bolýanym bar şu gürrüňe eger jogap berilse Näme bolýar? Biz bolýar yhtilaf döretýän, ajap bir gürrüň. Eger jogap berilmese-de musulman falan alymyň ylmyny gördüňmi? Mufti Azamy Türkmen sähra bolýar o. Asyl bar saýrap duran şo bolýar, falan edip duran şo bolýar. Musulman dogan gynansak-da beýle-de. Ine kem bolsa şi bir yhtilafy Türkmen sähra biz başlamzak ki şuny. Awwaldan bada. Saly çelhefden bäri biz dünýä gelmedik wagtymyz şo zamanda Wehhabi Osmani bolup Bir-birine gyz bermäni, zat etmäni, biz şony hut şo zamanyň ulamalaryndan Supamerdi ahun Şirmämmetli, Hajy Abdylla ahun rahmetullahi aleýhiň şägirdi, ýakyn şägirdi. Şolardan biz şuň agzyndan eşitdik, şu awwaldan bir bolup gelýän gürrüň, biziň başlan gürrüňimiz däl, awwaldan-da şu şiddet bilen bar. Şundan-da güýçlüräk bar. Ýöne bu wagtda CD zat bolansoň, indi beter ýüzüne käräk çykýar fezaý mejazydan şoňa meňzeş musulman dogan. Oňam bar bu gürrüňler awwal-da bar ýani. Men bolsam, ýene wada ştada men sadaja gürrüň edýän musulman dogan. Biz yhtilafy gürrüň bilen işimiz ýok. Biz esen yhtilafy gürrüň agzamyz-a. Yhtilafy gürrüň diýýärler näme? Biziň aýtýan gürrüňlerimiz yhtilafy gürrüň däl. Biziň aýtýan gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüňi, halal bilen haramyň gürrüňi. Şirk bilen towhidiň gürrüňi, bidgat bilen sünnetiň gürrüňi. Yhtilafy gürrüň diýýärler näme? Yhtilafy gürrüň diýýärler şu baba, mezhepde bir zatlar bolýar, musulmanda iki däne kowul bolýar. Haman sen şu wagt iki wagt namaz okaýaňda, desseňje durmalymy ýa ymam birazajyk öwräk durmalymy? Şuň üçin tebabaty raý bar. O şul marahim şuň üçin gürrüň edip durulanak. Ýa kamat aýtmalymy aýtmaly dälmi? Hop şeril wakaýda gelipdir öz şeraýyty bilen. Hop ýeri aýtsa aýdar-da. Indi şuňa bar musulman dogan manasyn gürrüň edip duran zady ýok. Ýa täret suw hamany nejismi ýa nejis dälmi? Mezhepde tababyt raý bar, fetwa haýsyna berlipdir? Aslem fetwa berilmäpdir, şuňa meňzeş awunjak-döwünjek gürrüňler iki bar. Göç şuny ara salyp gürrüň edilip ýörene alhamdulillah musulman dogan. Emma agzalýan gürrüň musulman dogan halal haramyň gürrüňi, dogry egriň gürrüňi, şirki towhidiň gürrüňi bir zatlar iki biziň Henefi mezhebiň kitabynda syrahadan gelipdir. Ahun gelip gürrüň berýär. Biz gulagymyz bilen eşiden adamdaş. Baryp özüne şahsan gürrüňdeş bolduk. Jymgadan gürrüň berýärdi. Dünýeden gitdi bende. Ol okan mantygy Türkmenistanyň ahuny. Jymgadan gürrüň berýär. Hawa şu wagt şu jymga gününde şu öwlüleň zatlaryň ruhlary şu wagt gelip durandyr. Olarda doga hantamadyr. Men şahsy özüm baryp mesjidinde gürrüňdeş boldum. Tagsyr sen şuny älekem şu aýtýan kitabyň Dagaýgul ahbar diýerler. Şu kitap kimiň kitaplygy belli däl. Üç däne musannefe şuny nisbet berýärler. Sen şuny nireden aýtýarsyň? Ilälekem Meşkatdan men delil okydym. Kurandan delil okydym, palan delil okydym. Tagsyr şuň jogabyny maňa berseň, näme şi? Onda bally seň öz bilýän zadyň senden bir kän zat bu diý. O maňa jogap diýýär-de, o kän zat bolsa indiki jumgada, iki jumga geçer, ýene şo gürrüň aýtýarlar. Hom, sen ştada näme etmeli? O Hanefi mezhebiň öz kitabynda, fykhy kitapda, Men kale inne erwahil meşaýih haziretun ýekfuru, her kim öwlüýalaň, meşaýyhlaryň ruhy hazyr, nazyr diýip aýtsa, şu gelip du, görüp du diýip aýtsa, şu küfür diýipdir-de, küfür agydaşy, günah kebireşi, kafir diýdigi-de, küfür diýdigi, her bir küfür kafirçilik däl musulman dogan. Onuň ştada sen baryp soraňda, Sen bilen maňa bişim-bişim edip baryň sag-aman seni ýol salyp görýärler. Yzyňdan-da sen maňa hem şyparym maňa hem bolup oturýarlar. Kefalaýny yhtilafy gürrüňiň yzynda. Ýa musulman dogan, biz yhtilafy gürrüň bilen esen işimiz ýok. Biziň gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüň. Onsoň şu taýdan görde musulman dogan, biz hiç bir başga bir maksat ýok. Siz bilen şyparym maňa hem bir garşy-garşy durulýar. Babar etşini musalametaamiz Gowulyk bilen hel etjek bolup alada edilýär öňünçä, emma başartmaýarlar dogrusy, başartmaýarlar. O sen şu wagt bendere-de baryp biz gürrüňdeş bolduk. Saňa diýsem barahym, o pişkemlere-de baryp biz gürrüňdeş bolduk. Ondan başga-da naňa-da biz gürrüňdeş bolduk. Osam baraňda sen jogap berip bilenaklar saňa. O siz aýtýarsyňyz, size näme diýer? Aman Allahym, el çek babajan, kep düşündirip bolan ahim oňa. Kabul etdirip bolmaýar kime? Kabul eden agas sen. O gözüňe döneýin, kabul etmeýäs dämi biz? Işi barmyşyň. Biz bir näçe nefer. Eger sana gerek galsa, metjide gerek galsa, mekdebe gerek galsa, hüjrä gerek galsa, elhamdülillah biziň sanymyz sizden kem däl. Siz iki ştada mantykly Hudaýdan gelen çagyrma nik etýäňiz. Hut şu Kümüşdepäň özünde dört hüjre bolsa, şoň üç hüjresiniň agydasy bir Hudaýa sygynmaklykda bir. Tapawut raýlar iki arda bar, o juda gäne gürrüň. Şuň işi barmy? Şu näçe nefer biz, bir üç nefer biz. Şu dilewarrak bolup, zadrak bolup, hulasa biz ara giripdiris Hudaý diýip, biziň alyp barýan ýolumyz ýalňyşmy? Siziň ýanyňyza baramyzda, siz ulakan tagsyrylaryň ýanyna baramyzda, biz, siz bize kepil düşündirip bilmeýäňizmi? Ýa biz düşümsizlige urup bara hem ters meteklige salyp, siziň aýdanyňyza gulak asmaýasmy? Işi ýok-da şoň, näme işi bar şoň? Musulman dogan, çagyryň bizi, haýsy bir mejmee çagyryň, şu tada biz dustana oturyşaýly, Açylsyn-da şu gürrüň. Film merdari bolsun ýöne. Şon biz indi ynamymyz ýok bu eden tejribelerimiz bilen baryp gürrüňdeş bolaňda ýüzüňe bir porum yzyňdan çapmana durýarlar, yzyndan gapmana durýarlar musulman. Biz asla ynamymyz ýok. Hody Mejmei Fykhy Türkmensähraň özi bize ulakan bir dersi ybrat ki, ki näme diýip ýaşasa film merdari etmedik şuny diýip. Otursynlar. Açylsyn-da şu gürrüň biz näçe jawan oglan musulman dogan. Geliň gürrüň açylsyn. Şunda bar heý bir kynçylyk bar musulman dogan. Otam şu taýdan bar musulman dogan. Ýa özem mundan owal CD gurulýar, zat edilýär. Şuň sebäbi özi. Ýa nälekem wede bir teke filmleri bejerilýär. Bilmeýän ol ulakan tagsyrylaryň hakynda bar film bejerilýär. Şoň gapdalynda Ýarmäde ahun tagsyryň bar han filmiň gapdalynda meň filmimi goýýarlar. Bilmeýän Jelal Karyň filminiň gapdalynda meň filmimi goýýarlar. Ýa olaň gürrüňiniň gapdalynda meň filmimi goýup bar meni ýamanlaýarlar. Şy meň işim däl. Şuny her kim etýär özi etýär. We men şu zatlara rezaýetym-da ýok etmeklige. Emma men aýdan kemiň üstünde durun ýöne. Men wagty äkiz haram diýipdirin, men heniz-de haram diýýän. Äkiziň haramlygyna ahun molla gerekkä, 60 ýaşandan siz soradan görüň. Ömür saýy türkmen size eşidilip beren gürrüň. Ýene we-de şuny aýtjak bolýan. Şo gürrüňlerde musulman dogan biziň dogrulan zadymyz däl. Meň öz äleyhime-de bejerýärler. Allah bersin jogaplary men näme diýin ah. Hody barasyn Amrikaýy falan falan diýip barahym film bejereli hop näme etmeli kim şonuň öňüne geçip bilýär. Hem çynanyke şolary men rezaýetym ýok bejermeklige bir kese nakes bejerip gobertdir paýlap gobertdir. Şoňa meňzeş filmlerde men bejeremak meň adamlarym bejerenak meň barahym gatnaşyp berelem bejerenak hop biri bejeripdir paýlapdyr gelin at pardan çykandan soňra sen ta başyny çekip dolap alýançaň barahym o maksadyna barypdyr Hudaý saklasyn. Otam şo taýdan bar musulman dogan, ýani biz sizden ulamaý mantagydan wagan siziki gamy ummat sizde bar, gamy türkmen sähra sizde bar. Siz şuňa türkmen sähra şerif diýip özüňiz bar hem şuny bir iftihar edip aýtýarsyňyz. Şu forum şuny ullaýarsyňyz. Türkmen milleti hemme zadyna gaýym. Musulman dogan, hormatly Täçhumyda Huntana, muhterem musulman doganym. Sen gel inşallah oturşaýly. Wagan sen şu gadar dilewarlyk sende bar, şu gadar jüret sende bar, şu gadar sende bir Ilim diýip özüň şuny aýdyp dursaň musulman dogan men senden tagaza etýän. We her kimiki siz şu wagan siz alyp barýan tertip ýalňyş bolsa siz şuny geliň oturşyň siz wagan bir gaýga girgil siz şeýdip gezip ýärsiňiz. Siz eger biziň wagan bir alyp barýan tertibimizi öwe gitmeýänini aňlamasaňyz aý özi aýdar goýar ýörer diýip siz ýatmaly siz rahatjak. Emma siz rahat ýatybileňzak. Siz ganymat ýer bolsa çapjak bolup başyňyza gaý, gapjak bolup başyňyza gaý, depjek bolup başyňyza gaý musulman dogan. Şuň näme işi bar ahym? Siz geliň oturyşyň inşallah taala. Biz inşallah haýsy bir mekany hususyda siz çagyryň bizi, biz-de baraýly, siz-de geliň. Inşallah oturyp munazara edeýli. Film merdari bolsun. O biziň bilmeýänligimizi, biziň jogap berip bilmeýänligimizi millet özi görüp düşüner musulman dogan. Milletiň akly-huşy alhamdulillah jaýynda ahy. Onam şu taýdan görde, ýagny şu wagt şu mantagada nagadyr zähmetler çekildi. Aga gelýär, ketir pişgemberden Garasuwa gelýär, Garasuwa. Şu taýda gelip gürrüň berýär. Günde-günaşa kelaslar bolupdy. Toýlarda zatlarda näreler gurlupdy. O siz ki şu gadar harja, borja galyp zähmet çekýärsiňiz. Biz aga aýtýas, biz şundan Kelala 150 kilometr mezende. Biz ketaplarymyzy göterip şundan barjak. Agaý falany sen-de aňyrdan 15 kilometr gel Kelala. Biz oturyşaýly ştada. Film Merdali bolsun. O nahaýatdan bana munazara edeýli. O bilen oňuşmasak bir gadam öwde goýaýly. Siz nämeden çekilýärsiňiz musulman dogan? Men heran ýani düýnüň günde şi fezaý mejazide bir Hudaýyň bendesi iddia edipdir. Şi ýaňky Kelalada şefaati inkar edildi. Küllen kyýamat gün şefaat ýok diýip durdy Hudaý sakga. Hususy barypdy dos-ogly gürrüňdeş boldular. Onda nahaýatam fezaý mejazide gelip iddia edipdir, aga şu mesele şefaatda her kim mübahele etjek bolsa men teýýar. Ajap bir adam. Onam şondan men peýam berdim şu guruhyň öňçe adresiniň kommentini berdiler. Ýaňky linkini berdiler. Onam men girdim içerik, agşam ara aga şeýle şeýle men şu wagt dersim bar. Ýasydan sonra men munazara da geljek, mübahele her kim geljek bolsa gel men teýýar diýdi. Onda haýtan şu guruha men girdim, munazara etdik şu taýda dostana. 5-6 tane soraga jogap berip bilmän. Şon fezaý mejazyda hiç wagt ýeňip bolmaýar. O taýda oturan ýerinde köpçüligini gyşaryp, halan kefini ýazyp otyr Sen bir zat soraýarsyň, o başga bir zat diýip. Bäş-alty zada jogap berip bilmäni, ahyrda, men dedim, gel-le mumahalet etjek bolsaň dedim. Ýoturyp doga edeýin-le. Hudaýa sal sen kimi şekiň bar? A Allah tebarek we taala şekiň barmy? Kyýamata şekiň barmy? Seni alyp barýan ýoluňa şekiň barmy? Şeý diýende sawly urýarlar. Sufraň başynda özüne görä bir şir. Emma meýdana gelme bolanda, Mutäessifana musulman dogan bar ahim, yzyň gaýtýarlar ýani. Onsoň şo taýdan boldy musulman dogan, ýani babar etdi şu biziň türkmen sähramyzda nagadyr muşkilatlar bar. Hejap niräk barýar? Sünnetler niräk barýar? Bidgatlar ýoň bolugly. Halaf şerigatlar ýoň bolugly. Ohm şu arada şu ittihada ýetmeli biz. Emma ittihada ýetmeklik biçe gyýmeti. Näme ber? Ittihada ýetmeklik eger şundan çirim bolsa ki, şu bir halaf sünnet zatlar täýit edip, aý ganymat bolsa bolar. Türkmen milleti saklaýly, türkmeni saklamak biziň niýetimiz ýok. Biz din saklamak niýetimiz bar. Biz Kur'ana sünnete amyl bolmak niýetimiz bar musulman dogan. Türkmen meniň gowmum, türkmen meň dilimi, meň gowmyýetimi belli etýär. Meň howiyeti ijtimaýy şahsyýet şahsym belli etýär. Emma şahsyýet taýdan men musulman, meň hiç zadym türkmeniňkide. Ne meň sakgalym türkmeniňki, ne şi meň geýim türkmenden gelipdir, ne şi telläm, ne şi durulan ýazyp duran kitaplar, ne metjidimiz, ne azanymyz, ne jymgamyz, ne hajymyz, hiç ne bir nikamyz, ne biziň hijabymyz, hiç bir zat musulmanlygymyz türkmeniňki däl. Ki biz bu günki malahym gelip türkmene daýanýar, türkmen şeý diýýär diýip. Biz ittihada biz teýýar, emma ittihad der näme, näme hak bilen, nämäň bonýady bilen, Hanefi mezhebi bonýady bilen. Geleli inşallah Kur'ana sünnete Hanefi mezhebi paýbent bolaýly. Bu da käwagtda da aldanmasynlar. Bagyşla aldanmasynlar diýen. Aldanmasynlar. Aý bize falan tagsyr aýtdy boldy. Şoň aýdan bize ertir gün kyýamat günü delil. Musulman dogan beýle bir zat ýok. Baýat tahkyk etmeli. Baýat hakykata ýetmeli. Aýy siýek sure Tawbany bardan okyň. Si siýek sure Tawbany bardan okyň. Şo tada Allah tebarek we taala aýat indiripdir. Aýat inmekiň sebäbi näme? Addi bin Hatim radiyallahu anhu, Hatim taýyň ogulşy musulman bolupdyr. Awal mesihiymişdik. Ondan Kur'any wagty okyp barýar, okyp barýar, okyp barýar, bir para, iki para, üç para, sekiz para, dokuz para, on para, sure Toba baranda şu aýy si si sure Toba baranda şu tada durdy diýär. Näme diýdi diýär? Şi Allah Taalanyň nauzubbillah şu aýtýan töhmetçi diýdi. Şu Hudaý Taalanyň şu aýdyp durany bizde ýok diýdi. Näme aýtdy Allah Taala? Ittehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesih ibn Meryem. Yahudiler, Mesihiler ittehadu tutundylar. Ahbarahum öz ulamalaryny we ruhbanahum öz barahym deýerde gezip ýören rahiplerini arbaban min dunillah Allahdan gaýry Rab tutundylar. Allahdan gaýry Hudaý tutundylar. Allahdan gaýry ilah tutundylar. Allahdan gaýryny şular Hudaý tutundylar. Allahdan gaýryny ilah tutundylar. Allahdan gaýryny ibadet etdiler. Geldi diýip Pygamber Huda aleyhisselam mübarek mähzerine ýa Resulallah aleyhissalatu vesselam. Allah Teala bize şeý diýipdi, biz ulamalary ibadet edemzak. Biz keşiş, papa, gyssysy, ruhbanlary biz ibadet edemzak. Allah Teala bize şeý diýmekligi näme bolýar ýa Resulallah? Bize töhmet bolup görünýär şeý. Pygamber sallam aýtdy diýýär, meger siziň ulamalaryňyz halaly haram edende, haramy halal edende, şolaň sylagy hormaty derekli siz şolara görä bolmadyňmy? Hawa, bolduk ýa Resulallah. Öz ad-abraýyňdan gorkup, şolara görä bolmaklyk bolduňyzmy? Bolduk ýa Resulallah. Pygamber sallam näme diýdi diýýär? Ines ibadet kerden ulama diýdi. Ulamalaryň ybadaty diýen şi. Çünki palan tagsyr aýtýar, biziň taýfamyzdan, biziň tohum-tijimizden, şu biziň ulakan tagsyrymyz sylagy hormaty jaýynda saklaň. Emma haka hak diýmesek, nahaka nahak diýmesek, at, abraý, sylag, hormaty orta gelipdi barahym, Halykyň göwnüne degip, halkyň göwnüni görjek bolsak, iliň göwnüni görüpdi bar, diniň göwnüni barahym ýykjak bolsak, onda halk seň elahyň bolugly, falan alym seň elahyň bolugly, falan ahun seň mäbudyň bolugly musulman dogan. Il seň elahyň bolugly. Gürrüň şoň üstüne. Çünki falany aýtdy, hulasa şo-da bilýändir bir zady. Bilip durup tahkyk etmänjek ertirki gün kyýamat güni Hudaý Tagalaň ýanyna baranda biilmi bilmedim men ýa-la düşünişmedim men ol hergiz barahym Allah Tagalaň ýanynda ozur däl ýagny Pygamber sallam özi aýdypdyr-da şu ummat 70 bölek boljak diýipdir. Boljakdygyny aýdypdyr bize bol diýen zady ýok. Boljak şu diýipdir. Biri hak şoň diýipdir. Haýsy hak ýa Resulallah? Ellezine hum ma ana we aleyhi ashabi. Men bilen ýaranymyň ýoluny tutan diýipdir. Şu men bilen ýaranymyň ýoly diýen musulman dogan ehli sünnet wal jemaat şo. Şu dört mezhebiň içinde oýnaýar şu gürrüň. Bizde Henefi mezhep elhamdülillah. Biz şu öz alyp barýan ýolumyzda şu Henefi mezhep maňa saňa hak. Şunda Kur'ana görä, sünnete görä, şerigata görä şundan ters hiç bir höküm ýok. Käwagtlar şu mantagada gaýry mukalletler bar mezhebe paýbentde adamlar. Men şolara da barha barha aýtdym. Ki musulman dogan, biz Henefi mezhep. Eger şu Henefi mezhepde Kur'ana, sünnete, ecmadan, kıyasdan delilsiz bir zat bar bolsa, Getiriň biz toba etjek küle Henefi mezhepden diýip. We siz musulman doganlarym ki mantagada biz siz Henefi diýip dursaňyz, musulman dogan, gel şu aýdylýan zatlar bar şu ara salyň. Henefi mezhepde näme bolsa bar ahym. Şony öwe süreýli inşallah taala hakykat bize beter belli bolar. Hazreti Bilal radiyallahu anh diýýär, Leýse beýnel hakky wal batil illel batil. Hak bilen batylyň arasynda näme bar? Batyl bar. Ýöne hak bir zat, batyl bir zat. Şu arada bir oňşup boljak zat ýok musulman dogan. Ýöne wagtyky bir zat halal bolupdy, bu zat haram bolupdy, şu ortada näpar oňuşmaklyk bolar? Megeriňki batyla oňuşma bolar. Wagtyky bir zat jaýyz bolupdy, najaýyz bolupdy, şu tada şuňa näpar oňuşyp bolar? Wagtyky bir zat sünnet bolupdy, bir zat bedgat bolupdy, şu arada musulman dogan näpar oňuşyp bolar, musulman dogan? Otam şu taýdan inşallah bar ahim, şi Awal-ahyr Allah Taala towfyk bersin. Indi şi musulman doganymyzyň bar ahim şi ýeten bar ahim şi aýdan gürrüňlerine biz baraýly indi. Şu guran töhmetler ýeke bar ahim. Töhmet bir ýetek dagyň içinde hormatly Täçhumad ahun Tana şi wekili ýylgaýda kepläpdir Hudaýyň bendesi. Bu gürrüň beripdir bir mesjidiň zahyran iftitahiýasy. O şo tada şu gürrüňleri şo aýdypdyr. Ýeni şi bir ýetek dagy gürrüň bilen sen diý bizi gömüpdir. Öwrüläp çykmaz ýaly gyzyp gömüpdir. Biz indi näme ýüzümize iliň arasynda gürrüň bereýli. Eger şulara jogap berilmese, pygambary inkar etýän biz bolupdyrys, nauzubilla. Pygambara barahym bot diýen biz bolupdyrys, senemi ekber diýen biz bolupdyrys, ýa Resulallah diýeňde biri muşrik diýen biz bolupdyrys. Bilmeýän, şoňa meňzeş barahym sadaka ölüňini bişirilende itiň eti ýalak diýen biz bolupdyrys. Onsoň o gidip töwerekde okyp, o tada saňa diýsem, jemaat tebligiň bonýady bilen gidipdi barahym, o tada barahym adamlaryň sanyny eltip beripdir, dolar elýän biz bolupdyrys. Hormatly tagsyr, sen bir agyz aýda-da kafir siz bolupdyrsyň diýip aýda. Şu zada bir adam şu zady etse, bize şoňa kafir diýip aýtýar. Bir adam wagty Pygamber sallallahu ekber diýse, wallahi ona şo kafir şo. Şoňa hiç bir şek ýok musulman dogan. Wagty ki meni nowýa ahun ýa biziň emsalymyzda gidipdi Pakistandan bir zatdan adamlaň sanyny eltip şolardan dolar alýan bolsak din furuş biz bolýasa musulman dogan. O sen bir agyz bize musulman ne? Aý adamlar şeýle şeýle şulaň yzyna düşmäň gyzyňyzy beren bolsaňyz nikasy çözülýär şuň şu seň aýtýan jaýyň bilen şol jaý bolýar musulman dogan. O şiti bar ahym ýani bir gaty gynanç ýani men şu gürrüňi şu wagt bedesim gelipdi duranok. Wagtym da ýok dogrusy. O tada mekdep bize gödeşip dur. Ha, ýazma zatlar bize gödeşip dur, bozma zatlar bize gödeşip dur, gijän kelasa bize gödeşip dur. Nagadar gürrüňler bize gödeşip dur. Inäle kim şu kyýam, şefaati inkar edip duran adamlar kelalada. Inäle kim sidini sormuşyň, sidini urjak inşallah. Olar da bize gödeşip dur. Sen gelip şu tada indi şu gelip şu töhmetleri aýtmaklyň zat etmek musulman dogan biz ýani gaty bir gynanjakly. Ýani wede hormatly Täçmyrat ahun tana musulman doganym seň şu eden işiň aýdan gürrüň bilen ýani biz iki ineme okypdyrys. 4 ýyl men şahsy öz, öz çeken zähmetiň bir çet jagyny aýdaýyn. Näçe ýyl biz okypdyrys. Dünýäň işini kenara goýup okypdyrys. Garaşy, gara bagryn ýetse razy, aýlanyp dursa razy. Şuňa biz ýürek düwüp okypdyrys. Ondan zenan oglan şygty gidipdiris barahym o Beluçistana. Şo tada barahym dört ýyl okypdyrys. Şo tada taňa diýsem barahym bir dogry suw süýji suw tapylanak. Ol akardan gidip getirme süýji suw aljak bolsaň. Neft ýok. Biz ol hurma baglaryň içinden gurýan ýene bir zady palta bilen çapyp ýene bir zat edip, ony tanaba dolap, süýräp şol goşduň tozanly hyýabanlaryň içinden süýräp alyp gaýdan biz gije uklamda diýersiň başyna ukyň gelende turup ulakan aý palta bilen safydy demir özde demir agaç döwüp ukudan açylyp ýene-de ahyrda kitabyň üstünde ýatyp galýan biz bolduk. Şu kitap ýazjak bolup dört ýylyň içinde şu kitaby ýazjak bolup gözi eýneki bolan biz bolduk. Ýani sen bir agyz musulman dogan şu sekiz daýga medeni gürrüň bilen şuň bar ýoguny ýere döküp ýere urup öwürläp sen dogan gardaş tohmy diş seň ýüzüň gözlemer ýalak etmekden musulman dogan bi ýani bir gaty bir gynanç sen ertir kyýamat güni muňa jogap bermeli bolarsyň emma jogap berip bilmersiň musulman dogan megeriň ki sen şu aýdan kepleriňden halysana toba edip de barahym älel elan iliň arasynda men şunuň hakynda ýalňyşdym diýip aýdamysyň musulman dogan Onam baraýly indi şuň bölejik bölejik şu muhterem musulman doganyma şu aýdan gürrüňlerime men mejbur bolup jogap berjek musulman dogan. Onda aýdaýyn bir zat bolsa, men jemaat tebligiň ulamalaryndan. Men jemaat tebligi däl ýöne. Jemaat tebligi öz menheji bilen. Biz jemaat tebligi gowy görýäs. O jemaat tebligiň bar ulamalarynyň elinde biz okydyk. Biz de şolaryň ulamalarynyň biri, şonuň içinde girip gördük, bolup gördük, zat edip gördük. Emma jemaat tebligi öz menhejinde menheji bir, has menheji bar. Ol musulman dogan olara dil ýetirmekligiň, oňa inşallah hakynda öwräkde men inşallah gürrüň bereýin. Allah temjen towfik bersin. Indi Hajy ahun şol awalky hormatly Täçmyrat ahun tanaň aýdan gürrüňini goý. Ki şoň aýdanyna görä men şu bir näsarak bir ýürek söz bir aýtjak gürrüňlem bar. Gyzabatly musulman dogan size galypdyr. Goý ahun aga şony.